Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow halk maslahatynyň nowatdan daşyr mejlisine sözlän ýokary wezipeden çekilmek islegini ma'lum etmeginiň ýa-ni parlamentiň aşaky palatasy 12-nji martda ýerki prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ýa-ni merkezi saýlaw topary 13-nji fevralda geçiren ýygnagyna Türkmenistanyň saýlaw kampaniýalaryna bagdylygy berdi. Toparyň maglumatyna görä prezidentlige dalaşgärleri hödürlemek işleri 14-nji fevralda başlaýar. Prezident Berdimuhammedow ýokary palatanyň nowatdan daşary mejlisine neden çykyşyna 2 ýyl mundan ozal özüniň peýgamber ýaşyna arka atanyny ýatladyp döwleti dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylara ýol bermegi makul hasap beýanyny aýtdy. Men ýurdumdy üstünden täze tapyryna döwlet dolandyrsyna ýa-da zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermegi makul bilýär. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Prezidentiň wezipeden çekilmek niýetini ma'lum eden güni onuň 15 ýyl mundan ozal bu ýokary döwlet wezipesine ýeläni gününe gawat geldi. Gurbanguly Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüne ministrler kabinetiniň başlygy, döwlet howpsuzlyk geňeşiniň başlygy, ýaragly güýçleriň terkerde başçysy we halk maslahatynyň başlygy wezipelerini ýeleýär. Prezidentiň halk maslahatynyň başlygy wezipesini ýelemegi Türkmenistanyň konstitusiýasyna ters gelýär. Baş kanun prezidenti ýokary palata agzalygy gadagyny edýär. Ýöne ex-prezidentler halk maslahatynyň ömürlük agzasy bolup bilýär. Özüň toplan hem uly durmuş hem de siyasi tejribem bolsa mundan beýle halk maslahatynyň başlygy ökmünden bogara gönükdirmegi maksat edinýär. Diýip Berdimuhammedow 11-nji fevralda aýtdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň aşaky palatasy mejlis konstitusiýanyň 81-nji maddasyna we saýlaw kodeksiniň 86-njy maddasyna laýyklykda 12-nji martda prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Konstitusiýanyň 81-nji maddasy parlamentiň aşaky palatasyna mejlise prezident saýlawlaryny bellemek ygtyýaryny we wezipesini berýär. Saýlaw kodeksiniň 86-njy maddasyna görä eger Türkmenistanyň prezidenti haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onu mejlis Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny onuň ygtyýarlyklarynyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirjek geçen güni belleýär. Gurbanguly Berdimuhammedow wezipeden aýrylmak niýetiniň sebäbini döwlet dolandyrşyna ýaş ýolbaşçylara ýol bermek hemde öz tejribesini halk maslahatynyň başlyklygyna gönükdirmek bilen esaslandyrdy. Şol bir wagtda ol 2 ýyl mundan ozal özüniň peýgamber ýaşyna arka atanyny ünti çekdi. Prezidentiň ýaş ýolbaşçylara ýol bermek barada aýdanlar onuň soňky bir näçe ýyl bäri ýygyna ýokary wezipelere götürilýän ogly Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige taýýarlanylýanlygy barada ýygjamlaşan çaklamalara gaýtadan ünti çekdi. Synçylara görä ýerki prezident saýlawlarynyň senesiniň bellenilmegi esasan häkimiýetiň kime geçiriljekdigini däldi, onuň haçan geçiriljekdigini aýdyňlaşdyrdy. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 14-nji fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň geçiriljek ýerki prezidentlik saýlawlarynyň töweregindäki ýagdaýlara syn berdi. This has been a long time coming, right? He's been grooming his son to take his place for Bu waka gaty öňden bäri garaşlýardy. Gurbanguly Berdimuhammedow ogluny öz ornuna geçirmek üçin taýýarlyk görýärdi. Munyň bir sebäbi Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy bolup durýar. Elimde munyň saglyk ýagdaýy barada myş-myşlar peýda bolýar. Ýöne onuň telewizioniýadäki soňky çykyşlarynyň çen tutulsa, saglyk ýagdaýy ýerbetdäl. Ikinciden ol Gadawstanda bolup geçen wakalary syndan bolmaly diýip Panier aýtdy. Gadawstanda ýanwaryň başlaryna suwuklandyrylan gazyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen köpçüliklerini protestler tutuşdy we nägililik soňu bilen zorlukly gozgolany ýazdy. Gazak prezidenti Kasym Jomart Tokayew gozgolany basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýol başlygynaky kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň harby ýardym soramaly boldy. Türkmenistan halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek teklibi 7-nji ýanwarda Gazak wakalarynyň fonuny orta atyldy. Paniyeriň anancıny görä Gadawstana bir näçe ýyl mundan ozal häkimiýetiň birinji prezident Nursultan Nazarbaýewdan Kasym Jomart Tokayewa gödäwçilik asyna geçirilmegi soňu bilen Nazarbaýew üçin amatsız boldy. Onuň çaglary baýlyklaryndan mahrum edilýär. Tokayew gyýçaklygyna bolsa Nazarbaýewy tanqid edýär. Paniyere görä Türkmen prezidenti öz ogluny ýokary döwlet wezipesine getirip, ol bu wezipede ymykly ornaşýança oňa göz gulak bolmak isleýär we şeýlelik bilen öz
mirasyny Türkmenistanda saklap galmak isleýär. Ekspert Berdimuhammedowyň Türkmenistana maşgala dinastiýasyny döretmek isleýändigini aýdýar. I think he really believes that this is going to be a family dynasty. Meniň pikirimçe Berdimuhammedow mundan welek maşgala dinastiýasynyň guruljakdygyna hakykatdan hem inanýar. Ol Berdimuhammedowlar maşgalasynyň bu ýurdy ýyllar boýy dolandyrjakdygyna inanýar diýip ekspert aýtdy. A family will always be ruling that country, or at least for many years to come. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komiteti prezidentlik wezipesine hödürlenýän dalaşgärleriň sanyny heniz ma'lum etmedi.